Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara Aydın, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aydın kemiğine salam. İyileşler. Selamun aleyküm. Buyur kemiğine. Salam iyileşler. Kemine Sapar ağa. Aleyküm salam. Aydın. Sapara bugün devleti el almak tayarlıklarımız demelip dur da yankı gidip dur ve bunun cevapkarçılıkları bu hemen kızıklandıran mesele Türkmenistan'ın içinde doğulan her bir adamın kızıklanmalı meselesi. E, Dimek Türkmenistan'ı el almak. Şeyle oluyor da. devlete Düşünün. Ben olmasa Ukrayna'ya ortaya diye soruyor. Yalak devleti el almak. Demedi ya. Ona yine orset almakçı olaya mobilizasiya bilen ona bildirişinam geçeli Hı. yani sapara gurrun verip durdu. Orta Asya'daki yurtlar Türkmenistan ve Tacikistan'ın dışında yalı düşünüşüm boyunca. Belki Tacikistan'ın vardır. Yok. Tacikistan yok. Kırgızistan, Kazakistan, Ha, Özbekistan. Şu an onda bilenleme. şolar karar kabul edipdirler. Her kaysı öz baştak yani bir vaktin içinde e, düğünden bugüne geçen neme giyeceğde kabul edilipdir. E, Orsedim Ukrayna'ya karşı alıp baracak urşunda iki taraflayın vatandaş bolsaňam urşa gatylşsaň 10 ýyl azatlıktan mahrum ediljekdir diýip ýagny urşa gatnaşmaň diýerler. Her türlü öňüne aljak bolýar. Yeki Urşa da değil, şu başka devletin Hmm. etkerinin bu yönde eşiğini giyme kadagan neydi? Kulluk Ha. etmek kadagan. Bu neme de ýöne sapara Orseýda garşy edilen bir zat da ona Ova. neme däldir. Bir bu galyjy bir kanunam däldir ýöne şu orsun urşu dowam etdikçe ýöreýän bir kanun ýalmaýyn düşünüşüm boýunça. Indi Türkmenistanda bu zatlar aýdylmady ýöne o biz aýdaly ýine ildeşler daş töreňize hemme bildirim. Yalan ýollar bilen ýa-da zorluk bilen hem indi şu at Orseýdyň içinde ýaşap ýören gatykan ildeşlerimiz bar. Habarlaşyp görenlerimiz hem gatykan şolar ýalňyş we nem etmeli däl hatda tutsak edilen adamlar hem zorluk bilen urşa alınıp gidilmegi mümkin. Şoňa görä serhesaply bolmalydyr. Netijesinde näme boljak? Orset urşy ýeňilip dur, şo sebäplen mobilizasiýany ulan etmek mejburiyetinde galdy. Urşdan soň hökman suratda her bir esker sud ediljekdir şo urşa gatnaşan. Ýani gyrgynçylyk, insanlyga garşy bir jenaýetdir o taýda bir neme däldir. Adamlar, çağlar, obalary. O diýir galyp bilseňiz ýanky. Garşy tarapda Ukrainada Ukraina bilen söýüşlen o demokratik ýurtlaryň şo taýda guran bir diregi bar, nemesi bar. Şoňa garşy uruşturýandyr, ors indi ýalňyşdy, iza ädmät bilen ok bundan soň özüni ýok etmekden başga ilajy ýok. Ol deme bardyr. Horoz uruşturýandyrlar saparasy, sen bilýänsiňizdir. Ova. Eger horoz gaçmasa ölýänçe uruşmaly bolýar, ýani öýkenleri partlaýança ýa-da şoňa çel gitmeli bolýar. Orsam görüşümüz boýunça eger içinden bir ýütgeşiklik bolmasa şoňa dogry gitjek. Bu meseleni bu taýda goýaly. Putin üçün ölmek yadık devlet düşünem değil. Putin üçün ölüyor. Putin üçin gynanjy, ýani gülkünç we gynandyrjy tarapy şol. Indi biz döwleti ele almak diýilen mesele var. Döwleti ele almagy biz täze Türkmenistan hökmünde tanıştyryp gelýäs köp wagtdan bäri. O täze Türkmenistanda emme zat täzeçe boljakdyr adamlaryň pikirlenişine çelli. Näme üçin täzeçe diýip aýdýas? Pikirlenişi. Şu wagt adamlar pikirlenmekden mahrum edýärler. Pikirlenmegi jenaýet hökmünde görýärler. Şol derejeye barypdyr. Biz şol nemäni aýyrmakçy soň adamlar erkin pikirlenip bilmäne mümkinçiligi bolar ýaly. Şertler dörejek. Kanun, hukuk döwleti, adalet, ykdysady erkinlik, ýani gelecegiňe ýani gaýgyrýan ýöne gelecekde näme bolar diýen ýaly bir soru döremejek şekilde
Hemme kimin Türkmenistanyň watandaşy, ýurtdaşy bolmak üçin janykyan bir nemesine öwürmekçi bolýas we şonuň ýaly bir potensialy bar bir ýurt hemme taraplaýyn. Ýa-ni medeniyetde kultura tarapyndan alsam bizim kulturamız köp ýurtlaryň nemesinden has üstündür. Hatta Angliýanyň kulturasyny alsaňyz bir üýtgeşik bir zaty ýokdur. Hatta bir bişirýän naharlar hem ýok da ullakan. O tarapdan hem biz wagtynda o ýurtdan bu ýurda, ýa-ni o ýurtdan bu ýurda diýip aýtmaýyn, o toprakdan bu toprağa ýa-ni göçüp gonyp bilen ýerini watan eden bir millet de. Şonuň ýaly bir nemämiz bar, ýagny aýtjak bolýanym biz aňsatlyk bilen ösüşe aýak uýdurup bilýän, ýa-ni aýagymyzy den getirip bilýän bir millet. Onuň ýaly bir izahalyk we ýapyk jemgyýetler aslında. Şonuň hakyky halyna getirmekçi bolýas. Ýöne bir jogapkärçiligi bar, ine döwlet diýende ýa-da öňkü köne dilimiz bilen aýdylanda il bolýar. Il diýmek döwlet diýmek. Döwlet sözü arapça soňundan gelinen. Ýöne ine ilhan diýip bir söz bardyr, ilhan. Ýa-ni şu döwletiň baş tutany diýmek manysyna gelýändir. Ine biz şol il nemesine döre diýäs, gurýas, munyň bir näçe jogapkärçiligi bar. Esasy jogapkärçiligi öz boýnuna alýanam yurttaşlarımız bolýar, ildeşlerimiz, vatandaşlar ýani. Hemmemiz bolýas. Indi şunuň ýaly bir mesele orta çykýarda. Ýurdy düzeltmek diýilen ýaly pikir orta çykdy. Soň ýurdy wagtlaýynça bir möhlet berilýändir dolandyrmak üçin. Her saýlawdan saýlawa 5 ýyl, 7 ýyl ýa-ni bir möhlet bardy umumyň. Şu wagt aralygynda dolandyrjak adamyň dogry adamlar bolmagy gerekli. Dogry adam diýende halal adam manysynda däldir ildeşler. Ýa-da kommunizm öwredip giden ogrumy dälmi? Ogurlamak mümkin däl. Hiç bir döwlet sistemasynda ogurlamak mümkin bolýan däldir. O zatlar diňe kommunizm da mümkindir. Kommunizm ýalňyş bu, bizim ýalňyşymyz däl. Şonuň üçin biz hakyky dünýäde nähili dolandyrýan bolsalar, biz hem şoňa aýlanyp gelmekçi bolýas, barbyr. Indi saýlamak diýdik-de. Saýlan wagty kim saýlamaly? Dogry adam saýlamaly. O dogry adamam bilýän adam ýa-da laýyk adam. Laýyklyk diýip bir deme bardyr. Türkiýede köp eşitýänsinizdir. Liyakat nemesi de şol laýyklyk bolýar, şo terjimesi liyakat diýmek. Indi misal üçin aýdaly siz öz şäheriňize bir baş tutan saýlamaly, yerli hökümet ýa-da yerli dolandyrşyňyza, yerli halk hökmünde. Garşyňyza çykarsalar, aýdaly bir palçy çyksa men hemme zady bilýän oturan ýerimde öňünden görüp bilýän. Yani size görünmeýän zatlar men görüp bilýän diýip öňe çykmak mümkin, dogry dälmi? Palçy gatykän Türkmenistanda. Soň beýlek tarapdan hem daşary ýurtda 5-6 ýyl wagtyny ýetirip okap, belki 10 ýyl wagtyny ýetirip okap gelýär. O size bir zatlar düşündirýär, siz hem düşüneňiz ok, onuň aýdýan zaty ýa-ni bir akademik derecede düşündürüp biler. Türkmenistan'da o dilem ýoklugy üçin size bir zatlar düşündirecektir, siz hem düşünjek dälsinizdir. Ýöne palçynyň diline düşünersiňiz. Indi siz kimi saýlarsınız ýine şu taýda sonra da. Näme üçin palçy bilen bagdaşdyrdyk bu meseleni? Onam aýdyp geçeli gaty gyzykly mesele bu. Saýlawy ideýasda, şonuň ýaly kabul edim. Palçy Türkmenistan'da bir hormatlanýan bir neme. Hünär boldy. Näme üçin diýende bir geçisini ýitirse de palçağa gidýär, öýüne ogru gelse de palçağa gidýär. Daşary ýurda çykjak bolsa da birinji palçağa gidýär. Ýa-da
Yollar kaçın açılar deyip şu an yurtta ildeşlerimiz, yurdun içindeki ildeşlerimiz palça avat ne yapıyorlar? Yine aytjak bolýan nemem şu. Kimi saylamalı? Palçı gowy gürleýär, men hemme zady bilýän diýe ödem gyzykdyryp gürleýär da. Şu boyu uzun, o ak ýağız ýene näme diýip şu demedişler var da. Sıfatlandırışı var da. Nämäni? Günäkärleri. Umuman şonuň ýaly bir ýagdaý. Elbetde palçyny saylamazlar. Ýöne bu has düşnükli bolar ýaly diýip aýtdykda. Palçy däl de şo palça meňzeşrät bir adam gelse. O aýdyp görürüm gelip bilýär. Aýdym görenem gelip bilýär häzirki ýaly. Şonu seljerip bilmelisinizdir. Eger seljerip bilmediňiz ýagdaýda jogapkärsizsinizdir. Ýani saylan adamyz siz sayladyňyz. Başka hiç kim saylanyp getirmeýär. Öňki ýalyk ine Aşgabatdan bir häkim uradypdyrlar velayata. Diýilen mesele boljak däl bundan soň. Jogapkärsizsinizdir. Eger ýalňyş adam saylan ýagdaýyňyzda 5 ýylyňyz gitjekdir. 5 ýyla ýetirmejek bolsaňyz hem gowuk etmeli bolarsyňyz, bir zat edip kowmaly bolýaňyz, olam gitmek islemez. Şoň ýaly taraplary bar. Şoň ýaly adamlar gelse gitmek islemeýär. Umuman o ýagdaý şeýleräk. Men indi ýaşullara da söz bereýin. Şoň ildeşlerimiziň hem pikirini alaýyn. Ýaşulýar da aýdym bolýar näme? Kemine men ýaş bolan. Aýdyma berel söz. Yankı birinci devletten başlanır. Devlet näme? Sözün manysy däl şu gün devlet diýilýär. Ýa-da modern devlet diýeli. Yine bu devletler ve onların kuruluşu tarihte käbir tarihçiler devleti yankı halk urdu diýerler. Tarih diýende 2000, 3000, 5000 ýyllyk tarihten başlap birinci yankı devlette meňzeş hanlyklar, beýlikler diýilýär olara. Toplumlaryň nämelerinde şolaryň transformasiýasy bilen şu gün devlet emele geldi diýerler. Ýa-da o düýünden ýalňyş men tarihde oň ýaly bir zat görmedim. Devletler yankı tarihte näli döredi, ol halkın isleýilen dörenok gaýtyn şu güýçli maşgalalar şoň ýaly bir transformasyona dogry gitdiler yankı. Ýuwaş öwrildi. Yankı devlet öwrildi güýçli maşgalalar. Ve imperiýa boldy soňunda. Iň soňan Fransiýadaky nämeden soň başlandy. Hakyky modern devlet şondan soňuna diýilýändir. Yankı revolüsiýa näme revolüsiýasy diýilýär şoňa? Näme Fransuz revolüsiýasy. Fransuz revolüsiýasy diýilýär. Ine şondan soň modern devlet başlandyr, monarxiýa çökendir we saýlawlar diýip bir düşünje ortaya çykandyr şondan soň. Oň ýalyk saýlaw ýok. Ve şo saýlawlar bilen bilelikde demokratiýa girendir. Demokratiýalaşmak diýen ýaly bir zat girendir. Ýöne demokratik devlet diýmek näçe derece doğru men bilemok. Demokratiýanyň işleýişi, ýalňyşy dogrusu kän çekeleşilen bir zatdyr. Yani kıyın bir zat demokratik bolmak. Demokratik bolmanam söz azatlygynyň bolan ýerinde ve akla hormat goýulan ýerinde ve yankı moral haklar vardır. Şolaryň işleýän ýerinde demokratiýa gerekdir, düýünden gerekdir demokratiýa. Şonda da gowy ýaşalyp bolýar. Ýöne käbir ýerlerde de demokratiýa gerek bolýar. Yani o devletleriň ýanasynda, guruluşunda. Indi devleti şu gün modern devlet diýilen zat birinci öýjügi maşgalalardyr. Yani maşgalamyz şu devletiň birinci öýjügidir aslında. Sapara kän aýtdy, devlet siz diýersiz. Yani devlet siz yani. Hakykatdan hem şol halk bolman devlet bolup bilenok. Maşgalalar oň birinci öýjügidir. Devletiň şu ýerden eýem devletçilik başlaýandyr maşgalalardan. Indi devlet olanda mysal üçin bir devletiň problemasy diýmek ähli adamyň problemasyny devlet problemasy diýip aýdylyp bilýär. Koronavirus devletleriň problemasydyr. Näme üçin? Her öýe girýändir, deň derejede. Yankı keselleyen adam saylanowa sen bayağı adam, garew adam, sen doktor ya da doktor däl diýip saylanow koronavirus hiç hili.
adalatlı bir şekilde hemme girip bilýär. Yine bu şoň üçin şoňa ýaňky döwlet problemasy bolýar, koronavirus. Karantinler, yeneler şoň üçindir. Pandemiýa şoň üçin elan edilendir. Indi ondan soň aýdaly bir döwletiň baýamagy diýmek, ine näle bolýar? Şo döwletdäki ýaňky maşgalalar baýan ýagdaýynda baý döwlet diýip adlandyrylýar şoňa. Şoň üçin şu günkü ine kişi başına düşýän milli girdeýji, ýani GDP diýilýär ingilisçesi, türkmençesi şoň ýalyrak bolýar. Kişi başına düşýän milli girdeýji, şol bilen döwletleriň baýlygyny, garyplygyny ölçeýän ýalyk görkejeler ýöne onu hiç kim kabul eden ok. Diňe san görnüşinde kabul edýär, ha o esas seredilýän zat şonuň paýlanşygydyr. Adamlaryň arasynda, maşgalaryň arasynda näçe derece dogry şekilde, deň şekilde diýen zat ýok. Dogry we adalatly şekilde diýilýär. Deň şekilde paýlansa kommunizme gelýär, kommunizmden baýmy garypmy onu özüňiz bilýäňiz. Ine dogry şekilde paýlaşylmalydyr. Ine bu zatlar ýani döwletde islendik bir adam, mysal üçin kemine ine Türkmenistan döwletinde şonuň goşuny bardyr, hazynasy bardyr, siýasaty bardyr. Şoň bir bölegi bolup özüni duýup bilmeli. Ine şo ýerde döwlete döwlet diýip bilýär. Indi Türkmenistanda kim şu günkü özüni siýasatyň bir bölegi hökmünde duýýar, ýa-da kim Türkmenistanda özüni bir hazynaň bir bölegi görnüşinde duýýar, ýa-da goşunyň bir bölegi görnüşinde duýup bilýär özüňizi. Hiç kim. Ine bu ýagdaýda ýa biz döwletiň barmy ýokmy diýen soraw emele gelýändir. Sebebi hiç bir döwlet, ýani men düşündirýän modern döwlet, mine şoň ýalyk maşgalalardan başlanýan hiç bir döwlet 3-5 adamy baý edip beýlekileri garyp etmek ýalyk düşünjesi ýokdur, oň ýalyk duýgusam ýokdur. Döwlet düýbünden oň ýalyk insana meňzeýän bir zat däldir. Ýöne ine döwletlilik meselesinde ine şol problemamyz bar. Ýani sözüň manasyna da düşünýän ýok biz. Şu neçeli. Men ýekece bir ýerde, ýekece bir türkmen ýanky çeşmesinde döwleti dogly manasy bilen düşündirýän bir arkiwde hiç ýerde de görmedim ine. Belki den gelen däldim, belki az okandyrym. Ýöne men şoňa den gelmedim. Ine şu döwlet nämedigini düşündirýän bir ýazyjam ýok, şahyram ýok, hiç adam ýok. Öňkü döwürlerde mysal üçin 700-nji ýyllar, 1700-1600-nji ýyllarda bu zatlar ýazyp biljek şahyr ýa-da ýazyjy bolma mümkinçiligi ýok, sebäbi entek modern döwlet düşünjesi ýokdur. Ýöne şu günkü günem şonu ýazýan, şondan bäri 200-300 ýyl wagt geçdi, şondan bäri ýazan adam ýok. Beýnen bir diýeri. Şoň üçin bizde şu günkü ýanky ritorikalara sereden wagtyň döwleti bir adam görnüşinde görýärler, döwleti bir hökümet görnüşinde ýa-da hökümet bilen döwlet ikisini bir zat edip ulanýarlar sözü. Yani bu gaty erwet zat. O diýmek näme diýmek bolýar? Senine aýdaly bir şapka bilen ayakkabı ikisine de şol bir sözü ulansaň, ikisine de Eşit şapka diýilýär de. Yok, eşik diýip bilersiň, ýene ikisine de berde şapka diýip ulansaň, men aýagyma şapka giýip gitdim diýseň näme bolýar? Ne bu gülkünçdür. Ýöne döwlet sözüne hem şoň ýalyk ulanýarlar, hiç kim gülkünjem gelen ok we bunu ulanýarlar näme adamlar däl ýanky. Okan adamlar. Döwlet adamsy diýilýän adamlar. Döwlet adamsy diýilýän adamlar şol aýagyma şapka giýip gitdim diýär. Ve hiç kimden bir näme gelen ok ýok. Şol söz ýalňyş ulanýar diýip. Indi men sözleri öňemaýdan bir berýändirin sebebi sözü bilmän. Sözü bilmek yeterli değildir. Sözün nähili ulanışını bilmelisin. Yani onu bilmesen sözü yanlış ulanıp bilýän, sözün manasını bilip bilýän, ýöne näde ulanjagyny bilmelisin. Gaty dogry ulanylmaly yerleri var, ulanylmaly däl yerleri var. Yanlış ulanan wagtyň garşyndaky insat düşünmez ýa-da düşünen ýagdaýynda da yanlış düşüner, ters düşüner. Yani umumy men diýjek bolýan zatym ine döwlet meselesinde döwletler maşgaladan öýjügi ondan başlanýandyr, ýani aşagdan başlanýandyr. Ine geçen Halmurad agadan men duýdum şol sözü. Biz aşagdan döwlet gurup gitmeli diýär. Maşgalalardan döwlet gurup başlaýandyr. Dogry olan guruluş şol bolýar. Ve şol her bir maşgaladaky çaga bolsun, ýaş ulusy bolsun, aýaly bolsun, erkegi bolsun, tapawudy ýok. Özüni şol ýaşaýan döwletini
Birinciden hazinanyň bir bölegini duyup bilmeli, oşunyň bir bölegini duyup bilmeli we siýasatynyň hem bir bölegini duyup bilmeli. Şimdi bu işler näde edilýär? Ýene Türkmenistan'da söýleýän olsaň siýasata goşulma. Orsuň nämesi bu? Ýa-da postsowetleriň düşünjesi şol. Şimdi saýlawlara geleli. Siýasata goşulma diýerler. Ýöne näme üçin saýlawda hemmäni saýlawa çağırýarlar. Saýlaw siyasi bir akt. Yani siyasi bir iştir. Ya da Siyasatyň öýjü. çäre. Siyasi çäredir saýlaw. Siyasata goşulsaň Türkmenistanda türmäge basýarlar. Onda saýlaw barallar hem türmäge basmaly. Eger siziň teziňizden yola çykylsa, onda saýlawa gatnaşan türmäge basmaly bolýar. Ona edip sen siyasata goşulma. Mümkinmi? Yani onda dövlet yok diýmek. Yine saýlawlara dogry adamyň saýlanmagy ýa-da halkyň saýlamagy, ol legitimist diýilýär-de. Yine Putin legitim prezident däl diýip aýdyp başladylar. Näme üçin aýtdylar, ona maýdaýyn. Şu gün eger Putin saýlanyp gelen bir prezident bolan bolsa, hakyky saýlanyp gelen bolsa, o sanlar berde wajib bir zat däldir. Hakyky halk tarapyndan saýlanan bolsa, şu gün şo halky uruşa çağıran wagty halk hiç hili garşylyk görkezmän uruşa giderdi. Olar özleri ýanky näme diýerler, özgür iradesi bilen saýlan bolsalar. Erkin nemes bilen. Erkin ýanky özgür iradesi bilen saýlan ýagdaýynda şol saýlan adamynyň soňa diýen zatlar bilen ýa-da şoň bilen ýanky dialog halynda bolýar. Dialog sözünden bizde bilýän adam ýok we näme diýdiğini düşünýän adam. Şu wagt dialog gopdy ýene düşnükli bolar aýdyň. Şu wagt Orsetde Putin bilen halkyň arasynda dialog gopdy. Yalandan ekene. Yine bu saýlawlaryň ýanky näme diýine, hakyky bolmalydygyny, bu diňe halk üçin gowy bir zat diýip pikir etmäň. Saýlaw dogry geçen ýagdaýynda, hakyky saýlaw bolan ýagdaýynda saýlanan kişiler üçin hem gaty gowy zatdyr. Sebäbi olar ýalňyşan wagty halk şonu bagyşlap bilýär. Aýdyp bilýär, men şu ýagdaýda ýalňyşdyr, ýöne siziň beren ynamyňyzy ödep bilmedim, bagyşlaň diýip dialog halynda bolsalar, bu zatlar bolup biler. Ýöne halk saýlaman, başga ýanky ýasama saýlawlar bilen prezident olanlar hemişe olaryň başyndaky goraw sanyna seredip görüň. Döwletleri analiz edin, islendik döwlet tapagy ýok, Afrikan döwleti beýleki döwlet tapagy ýok. Saýlanyp gelen prezidentleriň goraw sistemasyny düşürip görüň we saýlawlary ýanky nähili geçireni wajib bir zat däl, ýöne şol saýlawlarda aýdaly ýasama bir saýlaw geçdi diýen myş-myş çykan ýerdäki döwletleriň goraw sanyna seredip görüň. O goraw sanyna diýende şuňalyk seretýärler. Aýdaly Orsuň prezidentiniň gorawy 3000 adam, Amerikan gorawnyň prezidentiniň gorawy 5000 adam, onda Amerikan saýlanmany geldi diýip bilersiň. Ýok, oňalyk däl. Bu zatlarda prezidentleriň gorawlary diýende, ýani halk bilen gorawyň reşiosy diýilýär. Reşio näme bolýar? Arasyndaky näme? Gatnaşyk diýilýär arasynda. Prosentdäki gatnaşyk. Arasyndaky prosentdäki gatnaşyk. Ýagny ilatyň näçe prosentti prezidenti goraýar? O 0,001%, 0,001%, şoňa 3%, 5% gaty kiçi sanlar çykar. Ýöne şol käbir döwletlerde 1%, 2% bu gaty uly bir sandyr. Yani ol sana seretmen, reşiolara seretmeli bolýarys. Yüzdeti. Düşýän paýy diýse bolýar. Prosendi. Şol prosentine seretmeli bolýarys. Ine şo ýerde bir zat görersiňiz. Hiç ýanky nämesiz üýtgeşik bolman hemme ýerde saýlawsuz gelen prezidentleriň ýa-da saýlawlaryň ýanky ýasamadygy şüpheli olan yerlerdäki prezidentleriň ahranasy beýliklerden esse kendir. Berilýän hukuk kendir. Berilýän hukuk atmaly, öldürmeli ýene diýip. Ine bu zat diýmek näme diýmek bolýar? Bu adamlar özüni goraýar. Ýanky dialog halynda bolmaly. Köpçülükden, ilatdan özüni goraýar. Ol başyndakydan gorany ok. Onyň başyndakydan oňalyk başyndakylar häzir dünýäde ýanky international diplomatiýada ýa halkara diplomatiýada aýdaly bir özüniň awraý ýerinde bir döwlet başga bir döwletiň içeri işler siýasatyna goşulmak islemez. Sebäbi goşulan ýagdaýynda, suud edilen ýagdaýynda onuň awraý düşjekdir. Nämede? Halkara siýasatda, halkara diplomatiýada.
ol riska ansa girmeýärler. Şoň üçin bu prezidentler ýa-da ýa-ni syýasy partiýalar halkyndan goranýar. Halka olar saýlaýarmyşyn, olar hem halkdan goranýarmyşyn. Soňam saýlawlaryň ýene bir nämesi bardyr. Saýlaw kampaniýa diýilýär. Saýlaw ýyly 6 ay, 1 ýyl öň başlaýan o kampaniýalar we şol döwür saýlaw geçiriljek döwletlerde, hakyky saýlaw geçiriljek döwletlerde syýasy partiýalar, ýeneler, ol demagoglar, dürli adamlar ol hemmesi şol saýlawlar üçin käbir kanunlar, proýektler, ýeneler hödürläp başlaýandyr. Hatda käbir işler edilip başlanýandyr, ýollar oňarylýar, ol bolnitsalar remont edilýär, ýene bir topar iş edilýändir. Soň netijesinde de şoň bilen adamlar saýlap alyp gelýärler. 1 ýylyň dowamında ine Türkiýe näme üçin wiza girýär, näme üçin ýabanjylar ýa-ni çykaryp başlady ýene diýäňiz. Türkiýede onda saýlaw bar. Saýlawda islendik döwlet hakyky saýlaw geçen ýerlerinde ykdysady hem syýasy nämesi hem ýa-ni turbulens diýilýär. Ine şoň içine girýär. Sesler artyp başlaýar, garşylyklar artyp başlaýar we ýa-ni intensivnesti güýçlenýär. Garşylyklar. Partiýalaryň arasynda saýlaw bar. 1 ýyl soň diýeli. 1 ýyl öňünden başlaýar. Indi Türkmenistanda saýlaw boljagyny 1 ay öňünden bilýän. Hiç hili, hiç sat ýok, gönem saýlawa gidilýär. Yok, gatnaşanoklar hem bolun onda da saýlaw geçip. Gatnaşylan o. Ne mümkinmiş ol zat. Ine öňkü sapar men Halmara dağdan soradım da Niýazow näme üçin özüne bir goraw beretmendir. Ýani Niýazow gorap biljek zat bar Türkmenistanda. Olam halkyň käbir problemalaryny çözüp bilen bolsa, hakykatdan şonu şol wezipede halk gorap bilýär. Halkyň içinde örgütleri döredip bilen bolsa Niýazow. Örgüt diýende de o syýasy bir örgütde halkyň içinde şol ýani kamu örgütlerini döredip bilen bolsa, şolary goldap bilen bolsa, azyjyk bir zat eden bolsa şoň üçin, şolara özgürçärlik beren bolsa, Niýazowy halk gorap bilerdi. Şu günkü prezident hem Edil şoň ýalykdyr. Häzir bular goraw sany bilen, ýöne olary goraýan adamlar, olar aýryban bilýärdir. Bir sagatyň içinde. Ene şoň üçin saýlaw meselesinde de men öňem aýtdym, Türkmenistan, täze Türkmenistan guruluş prosesi 100 ýyl dowam eder diýip, bu saýlawlara düşünmek, bu saýlawlaryň nämedigini bilmek, olary okap bilmek, öňünden taýýarlygy, ýenesi jogapkärçiligi bu zatlary bir ilatyny düşünmek üçin şu günkü gynansak da men aýdyn ine daşyndaky syýasy platformada da öňde gidenler, ýani öňde gidijiler, ekrana çykýan bolsa, käbir 2000-3000 görülýän bolsa, öňde gidilýän diýeli şolara. Ine şolar hem şol saýlawlara gatnaşdy. Bular hem düşünýär bu saýlaw nämedigini. Tapar aga. Ýani saýlaw bir sözdür. Şu galmajak bolup gatnaşýar-da bular bir-birinden. Ine saýlawlar aýdaly Türkiýede ýaly geçirilse Türkmenistan üçin makul bolup bilermi ýa-da Amerikadaky saýlaw sistemasy Türkmenistana makul bolup bilermi diýsek, ýok, makul bolup bilen ok. Saýlaw nämesi gaty çylçyrymlydyr we hiç haçan ýa-ni adalatly saýlaw dünýäniň hiç ýerinde şu güne mümkin däldir. Şoň üçin saýlaw mehanizmyny üstünde müňlerçe spesialistler, her döwletde müňlerçe spesialistler giýje gündüz işleýärler. Ýöreýte şoň üçin işleýän guruluşlar bar. Şoň üçin adam ýetişdirilýär. Nädip adalatly saýlawy ýa-ni ýola goýup bileris. Amerikada da şoň ýaly. Amerika dünýäniň iň gowus sistemasyny geçirip biljek ýa-ni akyl güýjüne eýe bir döwletleriň biri. Ýewropada şoň ýaly. Ýöne şolarda da problemalary müňlerçe bar saýlaw sistemasynda. Ine saýlaw mehanizmi näme diýilýär? Ol bir günde oturan ýerine agzyňdan men saýlaw geçirjek diýip ine internetden ine şu ýere adyny ýaz, ine men sana ses berýän 10 ýyllyk saýlaw. İnternetin ulanılmayan yerinde. Aydın. O internette ýok özü. Diňe onda da otaranok saýlaw diýmek diňe sandyk däl, onuň arkasynyň filosofiýasy. Näme üçin saýlaýasa oýna şoň? Legitimist diýen düşünjeler ýok beýnansa. Yani ansady işler saýlaw geçirmek, saýlaw dogry geçirmek we ananyň dünýäden tek ýekece ýerde yani soru kaldırmadık izinde arası saýlaw geçirilen däldir. Hemme saýlawyň soňundan soru süretde de çok gurulumlar hiç çıkan ok, ýalňyşypdyr ýani ämedipdir dip. Bolýany saýlaw çaşdyklarına kontrol
güýçli. Hem de partiden bada. Ödem hem de zady prodarasyny bolar ýalam edipdirler. Olar ýalak dawa çıkanok bilen men näçe taýdawy gördüm şudan. Ne düýnüň staýda taýdawy bolar. Gidip gatnaşdym ben. Şweçýada da yankı mendäki maglumat saparaga Şweçýada yankı adamlar indi ünsiýalyk saýlawlara höwesli däl diýip ýalyp meni bar. Höwesliler o dogry. Yani O Köp adam neme gatnaşan tarapam bar aýdym ol internetin getiren ýagdaýy bilen baglanyşykly näme de bolsa da. Siyasatçılar iza galyp barýar, siyasatçı nemese. Yani ösen yurtlarda bilim tarapdan esasan. Ösen Doğru. yurtlarda siyasatçılar kan ınanılmaya iza galyp barýar, bir yurdu dolandırmak. Yani siyasat näme üçin gerek? Şu köpçülüğü hemmekim üçin bir deň derejede düşnükli bolar ýaly hala getirmeli. Şu ediljek bolýan işi aýtmaly öňünden. Aýtmaly soň edilýän işe düşündürüş bermeli, edilenden soň bolup bolmadygyna baha bermeli. Kemine indi äzir siyasatı aýdaly dünýäň hemme yankı bir ýurdun ýa-da 99% adamı bilim adamı olsa ve olaryň derecesi hem yani bilim, akıl, düşünüp bilme dereceler hem aýdaly kimin ýaly diýeli kim bar? Dünýälak mysal üçin. Yok men yeterli däl o zada. Yani Erdoğan ýalak mysal üçin. yok. George Orwell bolsun. Orwell'ın düşünüp bilişi ýalyk, şonuň ýalyk bir yetişen bir kişi 99% adam Orwell'ın derejesindäki adam bolsa, birinciden kanun diýen zat gerek däl. İkinciden hem sizin ol siyasatçı, prezident yine olaram hiç haysam gerek däl bolýar. Bu adamlar yine öz arasında bir arada yaşap bilýän ve hemme zada düşünüp doğru baha verip ve diyalogun näme bilýär ve diyalog kurup bilýän istendik kuruluş kişi topar bilen diyalog kurup bilýän adamlar bolýar. Ýa-wa. Şol ýagdaýda hem sen bu siyasatçyň hem gerek däl, kanunçylygyň hem kanunyň hem diňe konstitusiýa diýip bir zat olar, oň içinden soň içerik kanun, ýene kanun diýip bol nämeler eýýär. Hiç haýsy gerek däl bolar ýani. Yani o adamlara sana aýtmak gerek däl, adam öldürseň sen türmäge basjak diýmek gerek däl. O adamlara oğurluk etsen sen türmäge basjak diýmek gerek däl. Kanunlar hem diňe şonu aýtýar, näli ýaşajagyny görkezýär. O adamlar näli ýaşajagyny bilýän adamlar. Ine şoň üçin yani bilim ya da yatırım, investisiya döwletiň etmeli işi. Döwletine kanunçylyk diýen zadyň çykdyjysy Türkmenistanda da o kanunçylyk diňe korrupsiýa bilen iqtisadiýetyň başyndan bir iqtisady sistema ýaly bolupdyr. Döwlet o zady islermi? İslemez. Aydın ýyldaşlarymız indi o biz o derejeye haçan gelersken diýip o siyasata düýp bil taşlap bilerler ýani bunu eşitenden soň. Yo, Yani ýyldaşymız o derece kemine wagt hiç wagtam sen o wagt o derece getiren ok. Wagt senden yankı bağımsız değil ya da independent. Garaşsız. Ama senden garaşsız hareket edýän bir barlyk mı diýjek? Wagt sana garaşly däl. Wagty bilen edip bolan ok. Onu şu günden başlasaň bir gün öň ýetersiň, ertesi başlasaň bir gün soň, bir aý soň başlasaň şol derejeye, bir aý soň bararsyň. Hasaplap bolýar diýjek bolýan ýani. Bir ýyldaşymyz ýazypdyr da o bize teknokrat gerek diýip, ýani siyasatçy däl. İldeşime aýdaýyn teknokrat elbette gerek, ýöne şolaň birem sen bolmaly. Yani teknokrat yine biz jogap käbir sproslarymız bar diýeli. Bize hukukçu gerek, bize şu gerek. Aslında şolaň hemmesem insan yani. Men bolmaly diýim elde. Gerek bolsa ine görüp bilýän olsaňyz gatyga uzat, şoňa özüňizi ýetişdirmelisiniz. Bize yani bu zatlaryň hemmesem ine şol döwlet emele getirýän. Siz döwletiň bir teknokraty bolýanyz, şol döwletiň. Eýem döwletiň bölegi, siýasatyň bir bölegi bolup başlaýanyz, hazynaň bir bölegi, goşunyň bir bölegi bolýanyz. Sapara başdan birazcık uzun boldu. Yok, gaty gowy. Aýdyn, men aýtjak zatlaryň köpüsini aýtdyň, ondan soň üçin saňa men kommentariýa beräýän barly da. Onu taýlaw barada aýtdym. Demem gaty dogry, gowy, indi biziň etmeli dadymyz, halk bolup, halkyň etmeli dady. O taýlawyň bolmadygyny dememiz bilýär. Hemmekçi bilýär.
şunu bilmeyen yok. Yani Taylar'ın adamı ödüm bilen. Türkmenistan'da Taylor. O öňem bolmadyk gönül soňka büyünden bolmadyk da. O Taylor bolmadyk bolsa o nähili prezident bolýar. Ana bu mesele ne şo taýda. Indi biziň etmeli dadymyz o Taylor'un bolmadygyny kabul etmek. Düşünjämiz boýunça, baňymyz boýunça, ondan yani Türkler davranış diýär-de, hereketimiz boýunça. O Taylor'un bolmadygyny, şu prezidentiň prezident därligini biz ullun kiçäçendi. Şunu cemiyetiň içinde kabul etmeli, ettirmeli, düşündürmeli. Näme etmeli ýa-da. Birinji etmelidir. Şu Taylor bolmady. Beýle Taylor bolanok. Adamsyz Taylor bolanok. Bu ýalan zady näme biz ýuwutmaly. Biz haýwanlar, mallar, öküzler, geçider. O bolmadyk zady bolly diýip kabul eder ýalyk maýmunam därler. Ne? Ilkulak özümde seyredýärler, şu zady kabul edýär. Gowy ýaşatyny gelýän boldy. Bir üýtgeçlik etmek isleýän bolsaňyz. Siz şunu kabul eden soňuz, siziň başyňyzdaky adam o taýda oturma lällidigini bolýar-da. Şonu sağlaňyza düşündirýäňiz, goňşuňyza düşündirýäňiz. O aýalyňyza, adamyňyza, goňşuňyza, dostuňyza, garnaşyňa hemme jetini düşündirýäňiz. Taýlaw bolmadyk. Bular ýaly taýlaw bolup bilmejegini çağırjak bilýär. Yani halk beýle samtyk ýerine goýmaly däletidem onu kabul edýär. O siz kabul eden soňuz bular sizi samtyk ýerine goýup bilýärler-de. Kabul etmeden goýup bilmediler. Döwleti ne şolaň elinden almaň birinji ädim şudur. Başka da ädimler kendir bolun halk şunu uluk için bu eskeri döwlet işgäri hopsuzlugy armysy milisiýasy tapawrýar. Pasportyňda türkmen diýip ýazylan bolsaň siziň ne şu zady prinsipial o zada baka bermeňiz gerekde. Taýlaw bolmadyk. Bol etdiler, onu bizem kabul etdik näme? Ýok, olar ýalaklat bolanok. Siz hakyky durmuş bilen ýaşamaly. Bu görgüleňiziň sebäpleri ne? Siziň suatlary ýuwutýanlygyňyz näme netijesi? Ya şu meselede biz şeylere demetmeli. Şunu kabul edenizde onu iyi katçalık gelir. O biz näme etmeliyiz? Demek şu soru var ya da biz näme etmeli? O haçan bunu düzeltjek. Siz istemeseniz düzeltip bolmayandan sapar aýtdyk. Şunu kabul edýän bolsaňyz, şu yalan prezidenti biz kabul edýäs diýseniz, siz bizi kabul etjek geldiğiniz bolýar. Ya üýtgeçlikliği kabul etjek geldiğiniz bolýar. O ikisi bir ýerde emet bolanok. Ona misleyen, o yöne Ona terzi misleyen, Türkmenistan buna misleyen. O hem gowy ýaşajak, hem terini çykarjakken, o keypine ağırlanacak. Yani ağırlanmaktan keyip alýan diýmek bolýar. Hemen aydınlarının nemesine beni şu fikre etti de aydın. Tavul. Onun bizim yani milyardlarımız yok. Bizim milyardları berip bilecek vizyonumuz var. Vizyon diýmän näme aydın düşündürüp berersiz bir gowy düşündür ya. Maksat diýip aýtsak düşünüp dur. Trilyonlar berýän vizyonumuz var. O şunu durmuşu. Maksat diýsegem ýalňyş olar, ýa-ni vizyonumuz şol bizim planlaryň soňunda, ýani bu planlar Täze Türkmenistan vizyonu. Yerine gelen ýagdaýynda we dogry gurulan ýagdaýynda soňdaky netijemiz şoldur ýene Täze Türkmenistan. Indi nämenin beýleki tarabyna aýdyp geçeline prezident saýlandymy, saýlandy. Aslında hemme de bilýär, şonu biri belledi. Bärde namus meselesi var,
Yani araçık ya hatta kendilerinin gülleşende de ben aytdım yankılar. Zeminimiz yok değil. Yine namus vatandaşın ya da vatandaşlık namusu, vatançılık duygusu demek ne mi demek? Eğer bir toplum özüne hormat koyan olsa, yekece özüne hormat koyan olsa, yani özü diyemde çok tarihine, geçmişine, toprağına, öz vatanına hormat koyan adam, o birilerinin gelip prezidentini almashtırmana ruhsat vermez. Hmm. Yine bize siz Türkmenistan'ı yamanlayanız diyenizde, yok. Aslında hakikat o değil. Türkmenistan'ı yamanlamak demek, birileri sen prezidentini çalışıyor, senin sesini çıkanıp kabul ediyen, kabul ediyen, kabul ediyen. O koyunun sürüyün çopanları çalışıp bilyendir, satıp bilyendir o sürüyünü. Yani insanın liderini ya da yani devlet şu modern devletlerde lider yok. Modern devletlerde yani prezident, primeri ya da parlamentini çoğu halk karar veriyor yani. Eğer sen karar vermeyen olsan onda ya yankı namussuz olayan yok demek namusun. Bu zatlar ağır gelip biler yani hakikat çoğun yalık sen inanma ol hakikatten kaçıp gidecek yerin yok ve bu zatları siz şu gün kıvın yankı değerlendirip bilmeseniz hem nesliniz değerlendirir. Yani biz çoğun için hem kâbir zatları ağır gelen olsa da gideceğiz ya neslimizin şunu düşünüp bileceğine inanıyor şu zatları. Siz için belki bu sözleri erteki alıp bilyendir. Yani hakikat kaçan da sen bir toplum olup, bir cemiyet olup, öz prezidentini saylap bilmeyen olsan, sonunda sen yamanlayan çok. Geçmişine hormat koyan okuyla. O yerde Türkmen kan dökke, senem son gelyen, 100 yıldan son, Türkmenin kanını döken adam sen prezidentini çalışıyor, senem şunu kabul ediyen. Yani Şu adam bu bile edil yani şu at başta keminen aydın yemez var ya Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan o yani Orset'teki vatandaşlarını harap etmek için yani şoları uruşa gövermediliği için şolun canı hovup astına girmediliği için yani kanunu kabul ediyorlar. Olmasa Orset'te de mobilizasyon abivid ettiler. O köçeden yani öylerini yatirkan üstlerine var valyalar. Üniversiteleri var adam toplap yiyorlar. Onların hem becefem yani et yani diri et Sapara, ölme 90% ölmeyi veriyorlar. yine şol mobilizasyonam aydayın mobilizasyon ne demek? E, Mobilizatsiya demek şu demek yine yankı prezident saylanan prezident olsa ılan edeceği mobilizasyonu o yere politsiya hem koşulanıp halk özü yerli yerden şoň için harekete geçiyor. Aydın ıglan etmänkä, o şunu ıglan etti, o kararı kabul etdiğimi diýmeli saylanan bolsa hakykatdan. O da Biz Türkiye'de gidelim. şolary alak bir zat demesin devlet saferberlik ılan etsin. Halk Gönü kayığı alır. onu zorlanan, indi bu zatlar nerede oluyor? Men yine Ukrayna'nı bilýän de Ukrayna'da adamlar özleri yankı öz isteği boyunca gönü üstüne çözdüler. Elbette kanunçuluğun şunu talep ediyor. Yöne o yerde politsiya adamları kovalap yankı arkadan avtomat direp yine uruşa gitti. Hiç hilon yalıksat bolan değildir. Adamların özleri uruşa. Gayta bu oçara doğurulur. Hava vayan kamada oçura durup yankı uruşacak diye de yani o düşmana karşı uruşacak diye gidecek diye. Yine mobilizasyon edilişi şon yalık. Yöne ön hemen seyretken Orusların yankı medyasına olan mentaliteti seyretken öyle görsen yankı Rusya sila ondan sonra patriot nemeleri aydımlar am şon yalıktır kinolar am şon yalıktır dine şol yankı öňe diýip ýörýär da Ukraina seyretken öz işleri bilen yankı oyun edişip aydym sazy bilen öz işleri bilen ýören adamlar ýöne beýleklerden has patriot bolup çykanlar. Patriotluk dilde, sözde aýdylan bolsa sen vatandaşlaryň ýa-ni gaýdysy ýaly döwletiň bir bölegi özüni duýup bilmese Azad adam diýilýär şoňa. azad adam hawa döwletiň bölegi diýmek sen hem hazynaň bir bölegi bolýan. Hazynaň bölegi diýmek sen mülküň bolmaly. Mülküň bolman sen hazynaň bölegi bolmaly. Yo, hazine her bir adama baylyk hasap edýär.
Yok, şol ýagdaýa gelenden soň näme bolanda da mobilizasiýa bolsa da ýama adamlaryň özleri ylgat çykýar. O polisiýa beýleki gerek däl, ine häzir Orsetde bolýan zat. Ýöne olaň ritorikasyna seretseň, hani bu oruslar näme ýanky milletçikdi. Hani bular patriotdy, bular dünýäň hemmeýini aljak diýene de ol aňsa da ol Z harpyny ýazyp berýär. Yani şu an göremiz o çağalar neçe görensiniz çağalara şu Z harfini yazıp yenedip şu yine biz şunu alıp diye Ukrayna'da onu alıp zatı yoktur. Yani gezek işe gelende kaysi taraf şu gün işin yerine getiriyor. Ukrayna'ya getiriyendir. Ukrayna vatandaşları ol prezident hükümeti beylekisi der. Devlet şu vatandaşlardan emele gelyendir, instituttur. Bar mı başka da aýtjak zadyňyz? Mesele boýunça. Umuman ildeşler Türkmenistanda bir döwlet ýa-ni täzeden gurulmagy Kökman. sözü var. Suat başsız baratsız ýagdaýda o horlanıp görünüň büyük sebäbim şol. O başyny akam sizin demäňiz däl Türkmeniň tarapyny peýdasyny bähbidini arajak adam däl. Ol her ädimde görünüp durýar. Ödem men sizin ne janyňyzy gorýan, ne malyňyzy gorýan, ne bähbidiňizi gorýan diýip ödü günne telewizordan aýdyp dur size. Siz düşünmedik bolýar. Sapara Türkmenistan'da yankı maşgallaryň çağa yetiştirişine sereden wagtyňam şol her bir maşgala çağa yetiştiren wagty özlerini şol hökümetten goramak üçin yetiştirýär. Yani siyasata goşulma, erwetçada aýtma, şunu aýtma, bunu diýme, polisiýa gelýär, polisiýadan gork diýip şol ýagny aslında istendik bir ýagdaýda ýanky ýaşaýan döwletiňde sen başyňa bir dert gelen wagty, bir howp gelen wagty, bir problema gelen wagty hiç kim çözmese de soňky nämesi şonu ýanky döwlet çözýär. Yani Türkmenistan'da näme şoň tersinedir. Problema ine vatandaşlar size de soraýan, haýsy problemaňyzy Türkmenistan döwleti, polisiýasy, medisinasy ýa-da siýasatçysy çözüp berdi. Haýsy problemaňyzy we haýsy problemalary sizin yani boynunuza taktı. Näle problemalar takýarlar? Ýöne koý zat pasport aljak bolsaň. Ýöne koý bir zat ýene şoňalyk ýene resmi bir işiň bolan ýagdaýynda näle problemalar öňüňize çykýar? Bir ýerden bir ýere gitjek wagtyň. Aslında o problemalar çözmeli bir institutun tersine işleýär. Çözüp bilme kapasitelerim yok, kompetensiýelerim yok. Ne ilçanan gurulun etdiňiz de, yani pasport uzatmaly ýa täzelemeli barýan adamlar. Şo taýda iş gurulşy bar da. Her bir demäň öz bir prosedurasy bar. Şol atlan bir nemesine beja edin da. O iş beýle gurulur o. Bu iş bolup iş hem däl ýani bürokratiýaň öz bir nemesi bar. Şonu gurnap bilmeýän men hökümet diýen adamlara towuk getirden boljak geldi. O adamın ykbalyny bular näde çözdüler? Çözenoklar. Gördüler. Sapara ine o hökümet böyle o hökümetin işem de çözüp bilecek meselesi hem däldir ýöne istendik meselede şu günkü dünýäň hemmeýinde tejribe edilen bir sistemi vardır. Problemany ortaya çıkararsın. Soňra şu problemany çözüp bilecek adam barmy diýen seslenersin. Ýöne koý bir zat. Biri çıkar men çözüp bilýän diýer, awa näçe çözüp bilýän pulny gepleşersin, çözjek bahasyny tölersin, soňra çözersin. Amerika ine Pentagon diýip bir guruluş bardyr. Pentagon şo bilen çykýar-da. Ine men Harvard doktrinam şoňalyk, şoňa görä ine şu ýaragy kim gelişdirip bilýär diýe, kim öndürüp biljek diýe soraýa, öz öndüren o. Pentagon näme üçin öndüren o? Ýöne bu Türkmene seretseň ýaragyny hem öz öndürjek, pasportyny hem özüne nämetjek, hatasyny özü. Edene hiç demeden ok. Kıyın zatmış ol pasport meselesinde näme ýanky çip problemasy barmy? Näme problemaň bar? Çip problemasy bolýan bolsa näme üçin 10 ýyl berilýän bolsa 10 ýyl berilýärdi dämi? Soňra 5 ýyla düşürýän. Näme dünýä standardy şoňa geldi. 5'e getirdiler. Zagram pasport. Dünýä standardy 2018'de Taywan çıkarıp durar. Näme problemi bar?
Başka da satın alıp bilýäňiz, hem çip satın alıp bilýäňiz. Yok, olaryň çip bilen demesi yok. Yo, men näme üçin Şimdi aýtdym? çip bolsa diýende. Misal üçin aýtdym. Häzir indi ine şu pasport meselesini sen çözüp bilen okmy? Inanyň aýyp däl, döwlet üçin ýanky utanç bir zat däl ol. Men ine pasport problemasyny çözüp bilen ok, şonu çözüp biljek bir birleri ýa-da topar barmy diýip näme berýän, olaram gelýär, men çözýän diýen olar işiňe diýär. Ýöne balan ýanky resmiýet ýene döwletiň elinde boljak. Aýdyp ýene Pentagon yaragyny öndürüp bilýänmi diýip soraýar. Dünýäň hemmerinden soraýar. Maňa şu yarag gerek. Yarag diýende ýanky samolyotdan tuttu vertolyoty, raketasy ýene hemmesi içine girýär-de. Doktrinana göre, harby doktrin näme bolsa, şoňa göre ine şuňa alyp yarag gerek diýip kriteriýalaryny aýtdy. Şonu özü öndüren ok. Pentagon. Pentagonun ýanky nämesine de seredip görüň. Güýjüne we näme diýilýär, bütçesine. Türkmenistan döwlet destesidir. Şoň üçin bu işler şoňa alyp çözülýär. Bu kıyın mesele ýa-da ýene Pentagonlu goýun akyp gör, näme? Aýdyp. bizde de eskerler Goýunlar o buğday ekip böler, o albek ýerler. Yo, edip durversinler sapara. Olar şon ýazatlar etmeli täze Türkmenistany gurjak bolsak. Şo üçin urýasda biz. Şolar mal wakyp ýören üçin. Buğdaymy näme şon ýaz bolar bolmaz zatlar üçin. Ol pasport meselesi ýanky biz bilýäs-de, ona köpem aýtdy. Bularyň o pasporty berip bilmeýänliginiň sebäpleri kan. Ya birinciden Birleşen Milletler Guramasyna 100 tutmaly bular pasporty täzelemek üçin. Pasport daşary ýurtda belli bir şertler esasında täzelenýändir. Ya yitmeli ýa-da zaya bolmaly pasport elinde. Başka şekilde daşary ýurtda pasport täzelenýän däldir. Bu Birleşen Milletler Guramasynyň talaby. Möhleti dolýan bolsa möhleti dolýança näme üçin ýol görkezmediňiz, näme üçin ýurdun içine gitmedi bu adamlar diýjek. 2 milyon adam. 2 milyon adamın pasportynyň möhleti dolýança näme etdiňiz, näme boldy diýjek-de. Bilýärler de ýöne näme çykan ok syýasy, görüşe çykan ok. Gündeme çıkaran ok. O gündeme çykaran oklar. Yani gündeme çykandan soň hemme kim bilýär bu Türkmenistanyň bu ýagdaýda da. Ýöne gündeme çıkmayanların hem sebebi ildeşlerimiz düşünen ok. Ertir ullakan bedbaatçılık gelýär. Yani geçen yıl aýtdyk Türkiýede ýaşap bolar ýagdaýa geljek däldir diýip. Görmündi. senem palçy mı O palçy mı diýjekler de bilmedim ýa-da. Eger o palçy diýip o inanýan bolsaňyz palçam bolup bilersiz. Yok o palçylyk bilen nemesi yok. O prognoza görünüp duranda analiz edemeli. Ova ina nämäni aýdyp bereli urşuň näle utarjagyny. Milyona ýakyn adam öljek bundan soň Orset tarapyndan diňeje. Belki milyonu geçiben biler. O deme Deştilmedik urş boljak. demine mobilizasyada 300 000 diýerler bolun ýok. 1 milyondan kän adam ýığnarlar. Tedavi öldürüm bilýär. Şoň üçin o 7-nji punktuny o da sekret etdiler de. Yani informasyonu ýem bunu çözdüler. Diňe Orset tarapyndan milyondan gowrak Esker adasında adam öljek. Orset dargajak içinde. O içindäki o 20-21 respublika her haýsy men bu işin aşağından çıkıp bilmeýär. Bu işin aşağından Moskwa çıksın diýjek. Saylanmadığı için. Saylanmadığı için. Hem saylanmadı, barır saylaw nemese hem doğru däl diýip aýrylyp gitjekler. Bu ýanky üýtgeçik bir zat. Edil şonuň ýaly Türkiýede ýeneden bir 6 ay ýa belki ýaşap bilerse ýa ýaşamaz. Gitdikçe kıyınlaşacaktır yani aydın ama aýtdy. Türkiýe saýlawa taýýarlyk görýär, şonuň üçin hem käbir nemeler kıyınlaşdyrýar daşary ýurtdan gelenler üçin. O şeýle de bolmaly. Onda şu taýda jemläp bereli. Bolýar. Başka aýtjak zadyňyz bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Ýöne jemlesegem bolar. Jemläýlik demine.
Aydın'da var mı? Yok, kemine bar yöne peydası yok. Beydası yok. Yok, yankı hemen aytjaktım-da biz aslında ýalňyş edýän bir zadymyz bar. Ine Sapara aga mysal üçin men näme diýerler? Men palçy, men kakam, men yankı dädem ýene biri palçy bolan, şoň ýaly pir bolan diýip şol Türkmenistanda açlyk boljagyny yankı ýollaryň açyp bilmejäni, hatda ekranda da bardyr sereden öňkü şol uruşyň başlanmagyna Saparagyň diýen zady bar. Oruslar batga batdy, o ýerden çykyp bilmeýär. İzne de çykyp bilmeýär diýdi, ýeňmen bilmeýär diýip aýtdy. Ine şu zatlary Saparaga siz ine men palçy diýip aýdan bolsaňyz hemme ynanardy. Kanalymyzyň şu wagt abone sanam belki 300 000 400 000 kişi bolardy. Ine siz hem analiz diýeniz, analiz söze düşünýäni barmy? Palçy diýmeli. Men Türkmenistan'da bir modun nemediğini bilmendir. Neden soň diýer? Baştan şonuň ýaly ýertekildi. Bundan soň neme el alyp bolýarmyş Sapara, el berýänler Doğrumuzda bar. palçy yok. Kemine men soň üçin biraz ýa-ni ýa-da alypdym sizden. Hemme zady şu çözüyor. Yani yine aydylýan zatlar, vatandaşlar, hatta şu gün has näme zat yine videoları bundan 2 ýyl öňkü videolary seredip görüň, dinläp görüň nämeler diýilip Halkyň Sesi kanalynda. Ve şu gün nämeler bolýar. Yani o Türkmenistanda biz şu ýerde döwleti gurmaly diýer sebebi ýykyljagyny görüp oturýarys. O ýykylýar, o biz bolaly, bolmaly, tapaly ýok, ýykılıp barýar o. Yok olup barýar. Şu gün köýüne orta Ýykılıp barýar däl, ýykılıp döwletimiz ýok. O ýa-ni ykdysadyýatyňyz hem ýok. Kollaps diýilýär bu. Görýäp duran dadyň ýok işte. Yok, soň indi häzirki ýagdaýda da mysal üçin şertlere seretýär, kemine bilen birleşikde ähli şertler, ýagny hemme şertleri, daşarky şertler şol Türkmenistanda ýene halkyň öz hak hukugyny eline almak üçin hemme şertler bar. Hemme şertler döräpdir. Bu hayran ağalar bu pursaty gaçyrmaly däldir. Ne bolmasa ýene o ýerde daşynda düşman kendilerine birinci Xitay bardyr, Orta Aziýa gatygowy siňdirip geljek bir döwlet. Xitay onu gatygowy edip siňdirer, soň Türkmenistanda da şoň ýaly ýankı demagoglar başda bolsa şol Xitaýa satar hemme zadyny. Orus bilen soň olaň iş şansy olar. Atçan eýe taparlar. Bu hem işe eýe tapar o. Paluýn hökmünde aýtmaly onu ýa-ni Aýdyň aýdyşyň ýaly düşünürler ýaly. Gulçulukdan çykarjak bolsaň adamlar gulçulukdan çykmaly diýip näme oňa da pal näme dermi kemine ýa-da realda Onu näde aýtmaly? O Türkmen milletine Orus ýa-ni Putin dogalap, jadlapdyr. Gulruhuna öwürler ýaly diýmeli. Indi şondan owa çykmak üçin bilmedim ýa-ni mollasa ama bolmaly bunu. Owa mollasy kim bolmaly onu kim açyp bilýär? diýe gomulogyndan ýa palatmaly kan ýa-ni. Şon ýaly bir zatlar bolmaly onu. Bunu bir pikirlener Sapara. Bunu bizim başaryp biljek işimiz däl ýaly palçylyk. Düşünşüm boýunça biz prognoz bermäne dowam edberele ýa-ni analiz etmäne. Onda jemläli biz şu taýda. Bolýar, sag boluň. Birleşler taglykly görşeliň. Size de sag boluň. Ýigitler. Bolýar, sag bolun ýoldaşlar. Sapara kemine. Sag bolun. Sag bolun.